Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz baýy beterip ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabat şäher häkimliginiň binasyna paýtatymyzda gurulmagy meýleşdirilýän deshgalyň taslamalary, şeýle-de täze deshgalyň bedeg aýratynlyklary, binalyň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşy, degişli inženýerçilik we ýol ulug düzümleriniň gurulşyklary boýunça taýýarlanan taslamalar bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäher häkimliginiň binasyna gelip, gurulmagy meýleşdirilýän binalaryň deshgalaryň taslamalary bilen tanışdy. İlk bilen bir ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew taýýarlanan taslamalar, olaryň gurulşyklary, gurulmagy meýleşdirilýän binalaryň bedeg aýratynlyklary barada gurrun berýän taslamalar, deshgalaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylary barada hatabat berdi. Täze gurulmagy meýleşdirilýän deshgalaryň taslamalaryna hormatly prezidentimiziň ulul beren taşyklaryna laýyklykda ak mermerli Aşgabatyň Demirgazyk Küljeginde peýda boljak Aşgabat City şäher gurulşyk maksatnamasynyň çäklerine bina ediljek deshgalaryň görnüşleri görkezildi. Häzirki döwürde uzak geljegi nazar almak bilen ýurdumyzyň baş şäherini ösdürmek, onuň çäklerini ähli amatlykları özüne jemleýän ýaşaýyş jaý toplumlaryny we dürli maksatly binalary, ýol ulug düzümine degişli deshgalary gurmak hemde binalaryň ýanaşyk ýerlerini göwne jaý awadanlaşdyrmak hormatly prezidentimiziň öňe süren täzeçil şäher gurulşyk maksatnamasynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Taslamalaryň hatarına Aşgabat City binagarlyk taslamasynyň paýtatymyzda ösdürmegiň 17-nji tapgyryna Altyn Köýlüň kenaryna ýerleşik Dugrawap kottejler toplumynyň taslamалary aýratyn orna gelýär. Hormatly prezidentimiz şäherde gurulmagy meýleşdirilýän binalaryň we gurulşygy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barylýan Aşgabatyň 140 ýyllygy, şeýlekem mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllygy münasibetli gurulup ulanmaga berilmegi meýleşdirilýän deshgalaryň görnüşleri bilen tanışyp, paýtatymyzyň häzirki zaman keşfinde ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň depkinleriniň, onuň köpügürli kuwatynyň, halkymyzyň baý taryhy we medeni däpleriniň öz beýanyny tapmalydygyny belledi. Bu ýerde şeýlekem hormatly prezidentimiziň garamagyna ýene de bir ajaýyp binanyň taslamasy götürilendi. Hormatly prezidentimiz taslama bilen tanışyp, onu ata-babalarymyzyň asyrlar boýy ardy ulan bir karar döwletimiziň garaşsyzlyk ýyllaryna ýeten bilint derejesiniň öz beýanyny tapmalydygyny aýtdy. Hemde bu babatda bir näçe maslahatlar berdi. Şeýlegen bir ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa medeniýet toplumynyň binalary, şol sanyna Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýürüýte saatçylyk mektebiniň, Medeniýet we Sungat mektebiniň, mejlisler we konsertler zalynyň, okuwçylar üçin ýetlenilen umumy ýaşaýyş jaýlarynyň, üstü ýapyk sport toplumynyň we açyk sport meýdançasynyň taslamalaryny görkezdi. Şeýlekem Günnogurun beýik akyllary Magtymly Pragynyň Köpetdagyň bilint gerşine bina edilen ýadygarlygy, onuň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşy barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz taslamalar bilen tanışyp, medeniýet we sungat ulgamyna degişli deshgalarda dürejikli işlemek, ýaşlaryň sungat dünýäsine çuňur aralaşmaklary üçin ýerü şertleriň döredilmeligini, binalarda häzirki zaman enjamlarynyň sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmalygyny belledi we bu babatda bir näçe anyk taşyklar berdi. Bellinçiyali, häzirki döwürde Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan gelini 140 ýyllygy bellenilýän Aşgabaty ösdürmek, täze deshgalaryň gurulşygy we onuň durmuş düzümini toplumlaryň esasy döwrewaplaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler mehriban arkadagymyzyň hemişelik üns merkezine saklanýar. Hormatly prezidentimiz görkezilýän taslamalar bilen tanışygyň başyna bir näçe dürli maksatly binalaryň, şol sanyna Daşkent şeýerlerine degişli deshgalaryň, halkara tagaldyş dikeldiş, halkara fiziologiýa merkezleriniň, Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutunyň täze binasynyň paýtagtymyzda ösdürmegiň 18-nji tapgyrynyň çäklerini, köýçi ýaşaýyş toplumynyň çägine bina ediljek durmuş maksatly binalaryň taslamalary we gurulşyklary ýerine getirmegiň tapgyrlary bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz binalaryň gurulşygyna ýokary hilli we ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän gurulşyk serişleriniň ulanmagynyň, olarda milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň ösün tejribeleriniň utgaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Aýratynda ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmegi meýleşdirilýän binalaryň gurulşyklaryny ýerine getirilýän işleriň ýokary hil derejesine eýe bolmagy möhüm talap bolup durýar. Häzirki döwürde paýtagtymyzyň halkara ähmiýetli işçilik maslahatlarynyň geçirilýän merkezi hökümine ikrar edilýänini nazara alyp, bu gura degişli deshgalaryň gurulşygyna möhüm ähmiýet berilmeliler.
Şonlukda Aşgabat işegürlük toplamynyň gurulşygyny häzirki zamanyň ötün talaplarynyň we ýokary halkara ölümleriniň gözeňde tutulmagy möhüm şert bolup durýar. Şeýlelikde gurulýan desgalaryň kiil derejesine, olaryň bede gaýratynlyklaryna we bellenlen möhletlerde ulanmagy berilmegine ýygyderlik gödäwçilik ýoly goýulmalylar diýip döwlet başçylygymyz belledi we bu wagtda degişi ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Aşgabat şäheriniň durum şulgamyna degişi düzümlerini kämilleşdirmek meselelerini oňyn çözgüdi. Paýtagtymyzyň mundan meýlekde sazlaşyk ösüşiniň baş şertini emele getirýär. Şonlukda şäher ilatynyň dörejilikli işlemegi, amatly din jalmagy, sport bilen meşgullanmak üçin ähli wirus şertleri üpçün edilmeliler. Munyň özi täze gurulýan binalaryň taslamalary taýýarlanýanyna gözeňde tutulmalylar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu wagtda degişi ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde paýtagtymyz Aşgabat şäherini hasy ösürmek wezipeler bilen baglanyşykly maslahat geçirdi. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar, men şoň söz bilen duşmak hem maslahat geçirmek barada karara geldim. Ne maslahatda mermerli paýtagtymyzy mundan beýlekde ösürmek goýuş ant barýan işleriň ýagdaýyna serederiz. Bu paýtagtym Aşgabatyň 140 ýyllygynyň dawary bellenjek diýilýär. Baş şäherimizi dünýäniň gözer hem awadan şäheriniň birini agurmak bagatda öňümizde durýan oýpara maslahatdaşar. Hem siziň bilşiňiz ýalap Aşgabat köp wakalary başdan geçiren gadymy şäher agar pidalar hem de oýrançylyklary getiren 1948-nji ýylyň ýer hem titremesinden soň şäher düýbünden täzeden dikedildi. Soňky ýyllarda biz Aşgabat ösürmägim has boly berýär. Muňa üçin köp meşhur maýa goýunlaryny goýýarys. Şäheriň şäherlerini hem ýeňeltdik. Emma muňa Ramazan paýtagty döwrüwa ýagdaý getirip ýygyderli ösürmekde. Desgalar awat saklamakda. Wagtyny hem bejer işlerini geçirmekde. Keňe hem köp kemçiliklere ýol berilýär. Eğer men bol edilýän işler barada siziň hem hasabatlaryňyzy dinlemek isleýär. İlki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdaty Berdimuhammedow watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli bayramçyk dawarlaryna görülýän taýýarlygyň şäherlerini şanly sene münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly binalaryň gurulşyk işlerini öýe wagtyna tamamlamak bilen baglanyşykly meseleleri ýoly goýulan gödäwçilik işleri barada hasabat berdi. Häzirki döwürde paýtagtymyzda we ýurdumyzyň dürli künjeklerini öňümçilik we medeni durmuş maksatly binalar toplamynyň gurulşygy batly depkinlerde alınıp barlýar. Gurulşyk işlerini ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi we olaryň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy bilen baglanyşykly meseleler ýygyderli gödäwçilikde saklanýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, paýtagtymyzda bundan meýlekde ösürmek, binagarlyk we bedek işleri bagatda sanly ulgamyň täzeçil tehnologiýalaryň we öňdebarjy tejribeleriň ýetatyna, şeýlekem guruljak binalaryň ýerleşik ýerlerini nazara almak bilen gurulşyklaryň taslamalary bilen baglanyşykly meseleleri hemme taraplaryň oýlanşykly çemeleşmegi wajypdygyna ünsjekdi. Täze binalar ýurdumyzyň baş şäheriniň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sazlaşygy emele getirmeliler. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli gurulýan dawarlara görülýän taýýarlyk barada aýdyp, döwlet başlarymyz gurulşyk meýdançylaryna alınıp bolýan işleri gödäwçiligi güýçlendirmegi tapşyrdy. Gurulup ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen desgalarda işleriň ýokary hil derejesi üpçün edilmeliler we olaryň gurulşyklary kesgitlenen möhletlerde tamamlanmalylar. Hormatly prezidentimiz bina edilýän desgalaryň kiýiline möhüm üns berilmeligini aýdyp, vice-premieri gurulşyklaryň gidişine, olaryň bellenlen möhletleri tamamlanmagyna bir gödäwçiligi ýoly goýmagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň Medeniyet Ministrliginiň, Aşgabat şäher häkimliginiň, şeýlekem Ugurdoş ministrlikleriň we Pugdoklyň dolanyş idaralarynyň hünärmenleri bilen birlikde dürli medeni we köpçülikliň şäherleri geçirmegiň meýilnamasy taýýarlandy.
olaryň atarına Akşekerim Aşgabat adly 20-nji halkara köpügürli sergi, dürüjlük beýaslyşykları, konsertler, medeni köpçülikliň şäherler, dürli maksatly desgalaryň we döwrewap ýaşaş şaýlarynyň açyş davralary, sport beýaslyşykları, at çapşyklary we beýlikler guralar. Hatawatyň çäklerini, dürli maksatly täze desgalaryň we binalaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada hem maglumat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli dawarly şäherleriň ýokary guramaçlyk derejesinde geçirilmegini üpçün etmek babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz şäher gurulşyk maksatnamasynyň çäklerini, ägir türlü işleriň ýerine getirilmeligini, gurulşykda döwrewap tehnologiýalaryň we know-howlaryň giňden ulanylmalygyny, şeýlekem binagarlyk taslamalarynyň taýýarlanmagyna, almy esasy çemeleşilmeligini, olaryň maýa goýmabatda beýaslyşygy okuýplygynyň üpçün edilmeligini tawşyrdy. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Galijew döwlet başçylarymyzyň ulal beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi, Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy we muhaddet garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen şäherler barada hatabat berdi. Aşgabat şäher häkimligi şanly sene münasibetli dürli mazmunly şäherleri geçirmegi meýilleşdirdi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, şanly senelere başlanan dawaralaryň medeni maksatnamasyny ünitjekdi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli bayramçyk şäherlerine milli uşguny täze taryhy eýamyň ýokary dürejlik ruhuny ähmiýet berilmeliler. Ol ýurdumyzyň agly bir halkyny, mehriban watanymyzyň ösüşiniň beýikfidini, täze bilentlikleri ruhlandyrmalylar. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň baş şäherine alınıp bolýan işleriň depkinlerini ýokalandyrmagyň zerurdygyny belledi we bu babatda häkimi birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow hormatly prezidentimizin taşygyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen medeni şäherleriň maksatnamasynyň taýýarlanyny barada hatabat berdi. Bellenşýäli şanly tinäň hormatyna dürüjlük beýaslyşykları, sergiler, gyzykly söhbetleşikler, sanyl gomarkaly dürli halkara online duşuklary, media maslahatlar, sport şäherleri guralar. Teleradio aýrymlarda we internet saytlaryna akmermerli paýtagtymyzy wasp edýän suratlary, video süjetleri we makalalary ýerleşdirmek, olary daşa ýurtlaryň köpçülikliň habar berişlerini giňden ýaymak boýunça maksatnamalyň işler alınıp barýar. Ýurdumyzyň dünýä döwletleri bilen hoşnýetli gatnaşyklarynyň puwturlandyrylýanyny nazara alyp, halkara medeni hyzmatdaşlygyna möhüm orun berilýänini belläp, vice-premier Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli paýtagtymyz bilen doganlaşan daşa ýurt şäherleriniň ýol başlarynyň we medeniýet hemde turmat işgärläriniň arasynda video aragatnaşyk arkaly duşuklaryň geçirijekdigini aýtdy. Aşgabat baharatly, gyýyska ugrumly çeper filmleriň festiwallaryny jemlemek meýilleşdirilýär. Şeýlekem vice-premier Döwlet Çeperçilik Akademiýasy tarapyndan Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlanýan nyşanyň taslama görnüşleriniň işlenip taýýarlananyny barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen şäherlerde akmermerli paýtagtymyzyň ýeten derejesiniň aýdyň beýan edilmeligini, dürüjlük eserleriniň ýokary çeperçilik kiliniň we many mazmun babatda häzirki zaman talaplaryna alaýyk gelmeginiň üpçün edilmeligini belledi. Döwlet başçylarymyz Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli taýýarlanan nyşanyň taslama görnüşleriniň çeperçilik we ähmiýeti babatda häzirki zaman talaplaryna alaýyk gelmeligini hemde bayramçyk münasibetli geçirilýän dürli beýaslyşyklariň we beýlik şäherleriň ýokary guramaçlyk derejesiniň üpçün edilmeligini belledi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz şanly sene münasibetli Aşgabat şäherine gurulýan bedek işlerini himme taraplaýyn we häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary esasyna çemeleşilmeginiň zerurdygyny aýtdy we bu babatda vice-premieri birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýadow gözüçige diýen düzümlerini Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygyna görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli taryhy we jemgyçilik fiýaty ähmiýeti bolan şanly sene başlanan şäherleriň ýokary guramaçlyk derejesini üpçün etmek maksady bilen ilm we bilim, saglyk goraş we sport ulgamlaryna, ýaşar guramatyny we beýleki jemgyçilik guramalaryna ýürüti toparlar deredildi hemde degişi iş meýilnamalary taýýarlandy. Ýokary okuw mekdeplerine akmermerli paýtagtymyzy wasp edýän sergileri, maslahatlary we beýaslyşyklary geçirmek, talip ýaşlaryň gatnaşmagyna, velosipedli ýürüýüşi, mektep okuwçylarynyň arasynda sportyň dürli görnüşleri boýunça beýaslyşyklary guramak meýilleşdirildi. Şeýlegem Aşgabat Guinnessiň rekordlar kitabyna ady bilen dawraly maslahatlar, wagt nesihat şäherleri guralar.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna gurulýan şäherleriň ýaşlary watansyjylyk ruhuny terbiýelemekde aýratyn ähmetligini belledi. Bu babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Kızılsanna döwlet başçylary mekteplerde we mektebe çenli çağrılar idaralaryna körpeleriň ýaş aýratynlyklaryna nazar alynıp, watanymyzyň täze taryhyna, Aşgabatyň eýleýän orny barada tapaklaryň geçirilmegini, ýaşlaryň ýurdumyzyň baş şäherine bolan buýsanjy we söýgü duýgularyny ösürmek maksady bilen zeruri işleri geçirmegi taşyrdy. Şonuň bilen birlikde hormatly prezidentimiz täze alma makalalar we Aşgabatyň taryhynyň öwrenilmegini, onuň ýeten derejesiniň wagt edilmegine başlanýan sergileri guramak üçin bir şany senäniň ähmetini belledi. Şeýlekem dörejilik beýasleşikleri we beýleki medeni köpçülikliğin şäherler bayramçylygyň şowkuny artdyrar. Olary geçirmek üçin paýtagtymyzyň taryhy ýerleri we ýadgarlyklaryň ýany taýlanyp alynsa maksady laýyk bolar. Bir yerlerde körpe Aşgabatlylar bilen gyzykly duguşuklary geçirmek, çağalaryň surat beýasleşiklerini, Aşgabada bolan çuňur sevgisini beýan edýän aýdym taýal çykyşlary we çeper okoýşlary guramak bolar diýip hormatly prezidentimiz beýurdy, degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz maslahaty gatnaşylara gidilip şeýle diýdi. Orat maslahaty gatnaşyjylar şoňky maslahatymyzy umman jemlemek bilen garaşy watanymyzyň paýtagty Aşgabatyň hem köp derejede bütün ýurdumyzyň awryny kesitleýändigini bellemek isleýär. Mermerli paýtagtymyz hem bir karar döwletimiziň ykdysady hem syýasy ötüşini aýdyň görkezýän şäherdir. Jemgyýetimiziň medeniýetiniň hem ruhy durmuşynyň umman aň bilen hem kuwatyň derejesini beýan edýän hem merkezdir. Biz gözel Aşgabatymyza onuň bir häzirki döwürde gazanan üstünliklerine ajaýyp binagarlyk hem keşpine kanun esasy buýsanýar. Bir karar döwletimiň bagtýarlyk döwründe Aşgabaty üstünlik goýunça köp işler edildi. Öz başyna binalar, hasyňly ýaşly jaýlar bu. Oklaw ýaly köşelerdir, şaýarlar, gözer seýlekler, ajaýyp ýadgarlyk toplumlary başyna şäherimiň hem görküni hasam görk oşýar. Ony günnorun hem merjen şäherine ýolýar. Näşeýle olansoň paýtagtymyň täzeni binagarlyk görnüşi desgalaryna o merýede hem Guinness'in rekordlaryny kytagyny girdirdi. Şoňdan birlikde ýeni paýtagtymyzy ösürmek we gözelleşdirmek işinde köp sanly kemçilikler bardygyny bellemek isleýär. Näşeýär awadanlaşdyrmak boýunça hökümetiň kabul eden kararlaryny ýerine ýetirmekde kemçiliklere ýol berilýär. Bir kararda orada edilmeli ahli hem işlerin hem bu işler maliyeleştirmenin hem meşhurları anık kesitlenir. Durdulayıp, gılıcı. Ören az vaktin galanın aramızdan paýtagtymyzyň 140 ýyllyk ýubileyine ören yaramaz hem taýarlyk görülýär. Şäherde geçirilen hem guruluşyk işler hem hili, pes, niras eresseňne happa, zirzibil, köçelen orunda zivil atylýan gutular hem yeterlik goýulmaýar. Ýollaryň hem köçelerin garasyndaky beton erňekler hem köp ýerde döwülipdir. Asfalty hem uğranyp çukurlar emele gelipdir. Bağlar, gullerler hem otlar hem guğrapdyr. Awadanlaşdyrmak işleri hem köp sizin üstüňizden düşürilýär. Etrapçylygyň içinde tertip, düzgün ýok. Aratsaçylyk kadrlary berjaý edilmeýär. Ýollara diýerde birler taşlanýar. Nerede görseň näde dogry awtologlar dur ýa-da ýuwulýar. Jemgyýetçilik hem duraglaryny hem ýerleşdirmek meselelerinde hem oýlanşykdy hem çemeleşýär. Bu orada ýolçular üçin bir oňoýsuz hem ýagdaýlary döredýär. Şäher görküni gaçyrýar. Köp derejeli köprüler hem awtomobil ýollarynyn hem orundaky duraglar
yer üstümde, yer astım, geçiriyorlar, ilad için amatlı, bolmalı. Yarkı zaman şehir durmuşun talaplarına doğru layık gelmeliler. Ama bu talaplar yeterli hem derecede berca edilmiyor. Şehirde yaşayacağı hem toplumdan durlayan maksatlara, niyetlerin birliken binalan ve dehkalan kuruluşuyla birlikte bağ hem bostanı zorluklarını dürütmekte ağız hem üns berliyor. Sport meydançaları, çağlar oynar yani meydançalar yeterli kurulmuyor. Bağ hem bulunur olsa avatlanmıyor. Umman paytahtımızda adamların sosanla, çağların oğutemi, işin, din zanmakları, sportla mesul olmakları, ekologiya havadan sınırmıyor, üçün etmiyor için diru şertler dürüdürmüyor. Ne şehrin etraflarına koçölleri, seyriyakları, seylvağları, bağın bostanlığa, uğruna işlerime yaramaz anlıp parlıyor. Esasi bölüğüne köpette ayataran hem çayaklarına yerleşen protokol yollar hem has koyu bildirmegini ve avadanlaştırmağını talep ediyor. Payitahtın ahiri etrafından hem dünyali ayrattığında köyün hem yaşayış cahil toplumların hem içinde belli bir hem tertip dönüyor. Ayrı yaşayacağım daşem teori kanaatlanırsa hem avadanlaştırılıyor. Yolların kavram yerleri ışıklandırılmaya. Caylarda hem elektrik enerjisinin kesiliyor hem yağdayları boluyor. Şehirde hem köyüne caylar hem köp olurun hem olunmuş mühlatı bir hem geçen şehir hakimi bir mesela hem çözmüyor. Detkalan kuruluşunu hem de ekologiya kadrlarının berca edilisine hem yaramaz güdüksülük ediliyor. Kuruluşu meydançalın katlarına materyallarını bir terişlerin hem galınları vaktinin ayrılmıyor. Bu olsa şehirde hem tozunun dürümüğünü getiriyor. Sizine yolların hem bedelsin hem güdüksülük edenler. Şehrin täze köçürünün değişi, yol hem belgileri hem maglumat vereceğim enzamlar hem yeterlik bolmalıdır. Ne görsünüz yani şehir hakimliği payitahtımızı ösürmek koyunca anıp barlayan işleri yaramaz hem yol başlık ediyor. Payitahtın yübileyini talaba layık tayalık görmüyor. Şuna orada burada anıp barlayan işleri hatam güçlendirmeyi tavsiye ediyor. Gelin yadı, Mehmet, Şamradı. Siz şehirdeki medeni an bilimi idaralarının hem desgalarının yağdayına talaba layık hem güdüksülük etmeyersiniz. Eğer ki dövrde onların yağdayı hem öğürlük der. Seyliyaklar talaba layık avadanlaştırılmıyor hem bedelmiyor. Yağdayarlıkta hem güğünüzce seyredilmiyor. Medeni an bilim idaralarına okul mekteplerine şehrin 140 yübileyine başlanan çağrı yeterli geçirilmiyor. Köpçülüklerin havar ve serişlerine bir sene bilen mağlı makalalar hem tarihi meseleler öğren az veriliyor. Biz sancı ile täze Aşgabady döretdik. Şehrin keşfi tanınmaz yani özgürdü. Ama payitahtın tarihine geçen yol vardı, materyaller hem gazet, jurnallarda üreyen intek, seyrek, çap ediliyor. Şoň orada. Şehrin geçmişi, şuunu, gelce vardı materyalları. Şehrin bir yılda 40 yıllık şanı bayramını münasip karşılamakla bağlı edilen işler, ilata, ayrıca yaş nesillere iyildirim yetirip düşündürüp durmalı. Ne hormatly maslahat atmasızlar. Ağlanan bir kemçilikler için senin ähliňizden şahsy jogapkärçiligi çekýärdiniz. Şoňra da size
Paytahtymyz alyp barýan işlerde en täzene innowasion tehnologiýalary ulanmalygyny hem şonuň esasyna zero bolan üçüncülük hem ulgamlaryny döretmeligiň hem ýendirýärek hem size ýartdy. Biz şäheri ösürmüň meýlanmasynda hem şu aýdymlary hem göz öňünde tutmalydyr. Bizim borcumuz en gözel hem arasa adamdan hem ýaşamak üçin oňoýly şäher hökümine paýtahtymyzyň bilet awrany saklamakdan owarat. Şoň üçin hem biz Aşgabatda hasem bundan beýlekde gözelleşdirmeliyiz. Onu hem döwrümiziň bir nyşany bolan ajaýyp hem şähere borup çağlarymyza we aktyk hem çoğuluklarymyza miras galdyrmalydyr. Hormatly maksada gatnaşyjylar, bir ýene bir näçe aýdan gözel paýtahtymyz Aşgabat şäheriniň bu 40 ýyllygy ul hem däwralary beslap belläp geçer. Bu bile şäherleriň durmuşyndan bir ýatyn çykmajak hem waka ölmeliler. Şoňra da häzir men bir şan tenem nasip etdi. Gözüňi tutulan däwralary we çäreleri ýokary derejede goramak üçin ählem zero işlem geçirmek bir tawsiýe. Hormatly maksada gatnaşyjylar, biz Aşgabat şäheriniň döredilýän günüň öň ýanynda, ýagny 24-nji maýda paýtahtymyzy ösürmäge ul hem zähmeti bilen goşup döwlet temsiliyetlerine münasip bolan adamlara däwraly ýagdaýda hem siralary goşurar. 25-nji maýda bolsa paýtahtymyzyň Demirgazyna täze ýaşaýş hem toplumy düýgüni tutar. Hem şol çäreden soň täze gurulan Garaň mehmanhanasyny paýtahtymyzyň ilatyna we mehmanlaryna da hem sowgat eder. Hormatly maksada gatnaşyjylar, bizim her ýerine alyp barýan işlerinde ulusyn tutary arzu edýär. Sag bolun. Garaşda diýerimiziň milli iqtisadiýatyna döwlete degişli bolmadyk ulgamny ýokary tehnologiýaly innowasion öňümçilikleri ösdürmekligi, kiçik we orta telekeçiligi düzümleýin üýtgedip gurmaklygy aýratyn öňsürilýär. Bugün türkmen telekeçileri dürli puduklary netijeli işleri alyp barmak bilen çalışyrymly we giň meşhurly taslimlary durmuşa geçirmekde belen sebäpleri eýe bolýarlar. Balqanawa şäherindäki Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzasy bolan Demir Ölçek hususy kärhanasy şeýle himayet golawlardan ruhlanyp döwrewap işleri bitirýän kärhanalaryň biridir. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Balqan welaýatyna döwrewap işleri bitirýän hususy kärhanalaryň biri Balqanawa şäheriniň golaýynaky senagat zowlagyny ýerleşen Demir Ölçek hususy kärhanasydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň we senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň agzasy bolan bu hususy kärhana ýurdumyzyň elektrik energetikasy ulgamyny we dürli puduklaryň elektrik gurnama işlerini öz münasip ornuny tapan öňdebarjy telekeçileriň hataryna tanalýar. Ol öz müşterilerine enzamlar satyn almak we iýermek, finagdan geçirmek, ulanşa tapşyrmak, tehnik hyzmatlary ýola goýmak, ýere satma we ýyllarymdan goraýjylar gurnamak we başga da ýürüteleşdirilen köp sanly hyzmatlary hüdürleýär. Şoň ýaly kärhananyň öz işini ustat günärmenleri elektrik enzamlaryny finamak, ölçemek, kuwatlylygy 35 kW çenli bolan elektrik howa geçirjiler gurnamak, sağlamak, ışıklanýyş üçin tütünleri oturtmak we olara hyzmat etmek ýaly jogapkärli işleri bir kimsiz yerine ýetirmek başarýarlar. Kärhananyň uzak aralyklary kuwatlylygy 35 kW çenli bolan elektrik togyny geçirji ulgamlaryny başga da köp sanly sargytlar boýunça bitirýän işleri Türkmen standartlary döwlet gullugy tarapyndan barlygdan geçirilip buyurjulara tapşyrylýar. Demir Ölçek hususy kärhanatyň hünärmenleri zähmet çekmäge döredýän mümkinçilikler üçin gahrman arka dagymyda alkyş döwlerini aýdy. Gaýratly zähmet çekýärler.
Hormatly prezidentimizin taýinlaty bilen telekeçilik başlanýşlarynyň ösdürmegi netijesinde hususy ulgamyň öňümçiligi hasym kemilleşip, halkymyzyň täze tehnologiýalar arkaly öňürilýän ýokary hilli we döwrewap mebel öňümlerine bolan islegleri barhartya. Mary welaýatyna ýerleşýän Laçyn mebel hususy karhanasynyň işçileri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýmak bilen bazar bätleşigine ukyply, dürli görnüşli mebel öňümlerini öňürmekde netijeli işler alyp barýarlar. Hormatly prezidentimizin keçi we orta telekeçilik gurulmak barada edýän ýygdarly aladalary, işewur telekeçileriň netijeli işlemegine, hususy karhanalaryň ösüş templerini öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda telekeçiligiň giňden ösmegi üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalanyp, zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Laçyn mebel hususy karhanasynyň telekeçileri halkymyzyň mebel öňümlerine bolan isteklerini kanagatlandyrmakda bir näçe işler alyp barýarlar. Karhanada daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutup bilýän öňümçiligiň ýoly goýulmagy, bu ýerde ýokary hilli we döwrewap mebel öňümlerini öňürmegi uly mümkinçilik töredýär. Agaç öňümlerini timarlaýjy, kesiji, ýonyjy we ýylmaýjy kämil enjamlaryň tejribeli agaç ustalar tarapyndan sadaşykly işledilmegi netijesinde her günü dürli görnüşli, dürli ölçekdäki mebel öňümleriniň bir näçesi taýýarlanýar. Eli hunerli agaç ustalarynyň taýýarlayan mebel öňümleriniň hatyryna häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş çaýlarynyň mehmanxana, aşxana we iş otaklary, gemem çağalar otaklary üçin mebelleri, dürli ölçekdäki ýumşak mebelleri, edara karhanalar üçin taýýarlanan ýörüýte mebelleri görkezmek bolar. Bu mebeller çeperçilik bezegleri hem hili wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutup bilýän mebellerdir. Işewur telekeçiler özleriniň döredijlik gözlegleri arkaly mebel öňümçiligi boýunça oňyn we täze döwrewap çözüglerini tapýarlar. Işewur telekeçileriň öňürýän mebel öňümleri ýurdumyzda geçirilýän sergilerde-de bäsleşge ukyply harit bolmak bilen aýratyn tapawutlanýar. Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan ýylyna has joşgyny zähmet çekýän beý hususy karhananyň işçileri halkymyzyň ösen isteklerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu günler mebel öňümleriniň has döwrewap täze görnüşlerini öňürmek üstünde işleýärler. Işewur telekeçiler özleri üçin döredip berýän şeýle giň mümkinçilikleri üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagymyz Aşgabat şäherine şuň 24-nji fevralda saat 20-den 25-nji fevralda saat 23-de boljak we barada Türkmenistanyň Homan Umutoglunyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyna ýetkäp duran bulutly hawa bolup atkem gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Unda ordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 4-9 gradus soğuk, gündüzüne 3 gradus soğukdan 2 gradus ölçenli maýl bolar. Ahal welaýatyna ýetkäp duran bulutly hawa bolup atkem gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Unda ordan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 6-11 gradus, gündüzüne 0-5 gradus soğuk bolar. Mary welaýatyna ýetkäp duran bulutly hawa bolup atkem gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Demir ordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 5-10 gradus soğuk, gündüzüne 4 gradus soğukdan 1 gradus ölçenli maýl bolar. Leva welaýatyna ýetkäp duran bulutly hawa bolup ýollar sürçük bolmagy mümkin. Demir ordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 7-10 gradus soğuk, gündüzüne 4 gradus soğukdan 1 gradus ölçenli maýl bolar. Daşary welaýatyna ýetkäp duran bulutly hawa bolup Gunwatardan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 11-16 gradus soğuk, gündüzüne 3-8 gradus soğuk bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ýetkäp duran bulutly hawa bolup ýollar sürçük bolmagy mümkin. Ordan tele sekunda 8-10 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 6-8 gradus, gündüzüne 1-3 gradus soğuk bolar.
Yurdumuz boýunça fevral aýynyň 25-ine magnit hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini todan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 5 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňuýsuz täsirlerini öňüne almak üçin ağzı burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş paslaryna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasla görä giyme maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylan islenek paslaryna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri öwetlenýär. Ähli ösüşlerin özünde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.